Hemejäne salam, men Altyn. Täze illen bäri 2-nji bölüm we media tama açylandan bäri bolsa 188-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, biz eýem 4 ýyla ýakyn YouTube dünýäsinde siz bilen dowam etýäris. Bu bölümde gowja täzelikler bar. Taýyn bolsaňyz menem täzeliklere başlaýan. Klip täzeliklerine Mehmet Nazarov bilen başlaýas. Gowdamy Karvilanyň taýdanlygyna gaýyp gowdam. Nazir Habibov Arzu Aydymyna senaryaly klip ödürläpdir. Ah men seni nedip yaşamanı bilemem. Seninsiz nedip yaşamanı onun bilemem. Ah neleyim sana. Beýençöräs arada ýadadım diýip aýdym ödürläpdi. Ine şol aýdymyna täze klip ödürledi. Yadadım ağrısım ok yeminlerden yadadım faktörünü aylanıp dur sağadan. Kuwat Dönmezov'dan täzece klip duýan ýok. Duyan yok meni, söyleyen yok meni. Yarım ayda men sensiz etmeli. Bolya yak meni, oda. Begojan täze klip ödürläpdir. Aýna. Dövdüler men boyarımı sollar babı güllerimi. Sevmeme cevap olmadı. Gelmesinler, sevmesinler. Yalan. Azat Oramadov ýok aýdymyna mut video ödürläpdir. Yürek yok, yok, yok. Dime yürek yok sende yarım. Yürek yok, yok, yok. Dime yürek yok. Timur Umirov bilen Meylis maňa sen bolýan aýdymyny akustik görnüşinde çalypdyrlar. Klip täzeliklerinde soňky täzelik Parahat Pürjaev Aklym. Sen benim aklım, sen benim aklım. Duyuyun aklımın, sen yakımın, gel aklım. Sen benim aklım, sen benim aklım. Duyuyun aklımın. Enlik aýda Mike Gayo halaset. Burun yaltı dünyam daralsa, sensizim sanarsa. Burumydum tanalsa meni halasın. Yine bir MP3 täzeligi Hemra Recep'den Altay bolly. Barda sevişýän, sen barda ýaraşýan. Fikrim garşýan, aklymdan adaşýan. Astırma derdim. Dostlar, Söhbetçi Maýew bilen geçirilen şowda 3 tane iň köp like alan tesire bayrak bar diýipdik. Ana şo tesirleri inniki bölüm habarsyz galmada jemler. Instagram täzeliklerinde Jeytunur'un şeýle sözü var. Ýakyn wagtda täze aýdym fit aýdym bolar diýdi. Siziň pikiriňizçe kim bilen bolar? Dostlar, gomy ýagdaýlar jana sagma tak. Düýün galasowaňyna geçirdik we 25% aýtma diýen ola we şu aýtma diýenleriň içinde de barmek öz tanşlarym bar, spesialny türlerde prikol üçin. 2 Moş şolar dinläp görenderler men aýdyşmy, может быть, da. 3 Nesip bolsa ýakynda realny bir ütkeşik stilde, realny bir ütkeşik aýdymçy bilen ya думаю size şok ýagdaýa getirýän moşny bir fit gelýär. Garaşyň. Könüleri ýatlaş ağacymyza Atabay Çarwlyw bilen başlaýas. Yaman ykbal.
geçti göçüm. Gül olana kara taçım. Ay aylığı geçti göçüm. Gül olana kara taçım. Yine bir könöriyatlaly Berdibi bilen Mehri Ömür Zaya. Nefri gözlerin, sırlı sözlerin beni bağladı. Yöne bilmedin, hiçten duymadın sevgilerimi. Şafakların, aydın falların, allemin yüreğimi. Ananay molla, yeka sözümü, men biririn canımı. Ananay sen benim bek süygüme, sen sevmendin. Inni Elias tesirleri okumalı şarjımıda ilkinci tesir yazıp bayrak kazanan dostumuz Ayda Yözün fan. Salam hemmeceğinize men birinci. Bize Instagram sayfamızdan yazıp bilersiniz. Inniki tesirimiz Ay Kümüş. Salam media tamam katı kovucu bolupdur. Size ehli işlerinizde üstünlük arzu etken. Köp sağ olun. Yeni bir tesirimiz Üyüt Köşük adı bilen Tataristan'dan salamlar bolsun. Altın tügele ve gün-günden oğdanlaşan media tamı 2023. yılda dine öňe köp minnettar. Inni Elias soňky tesirimize Arzu Bekyer Muradov. Media tamı işlerinizde üstünlükler hemraňyz bolsun. Hem işi Allah'can özü gollasın. Sizin hemme bölümünüzi sin edip barýaryn diýip Özbegistanyň muşdoňyz Arzu. Bize gowy sözleriňiz için köp minnettar. Dostlar, bölümümizin sonuna gelmäkäk men size bir zat aýtmakçy. Näme üçin meni Instagramdan podpisatsiya ederiňiz? Her bölüm aşağıda ýazylyp geçýär. Ýöne İntem men agdalamyň sany az. Gaýyp ýene bir ýerde şutaýda beslek geçäýdi. Men podpisatsiya etsinler. Hemmejäňize garaşan dostlar. Ona näme şeýlelik bilen bölümümizin sonuna gelýär. Haýsy täzelik halan bolsaňyz tesirlerde hökman ýazyp geçiň. Özüňize gowja seredin. Inniki bölümde görüşýänçä hoş sağ olun. We podpisatsiya etmenim, hökman ýadyňyzdan çykarmaň. Hani elini çarp. Emoti bilýän näme? Yani yani durup aýdyp goýýan bilýän. Goşgyn lafızla aýtdyýar, malumlar. Şo lafızlı. İkinci bölüm media tamaçlarından bäri bolsa. Näme onu? Salam, men altın. Gaýyp gowy dämi diýe. Diýe var. Klip täzeliklerine Dämi Karvilalyň sazandalygynda. Hemen açykmy üstüm artaqyn bu me aşağıda ýazın kommentarlarda bu ýüzüň eşi ýok näme diýip. Eşi ýokmy senin? Men butladım öz giyinç stilim. Eşik kän. Her bölüm 3 kişi zat geýän üstlerin bolsaňyz şowraşyň diýemek. Adat Romadov ýok aýdymyna. Mut video hödürläpdir. Ýok aýdymyna. Şu tak kesemi açık yani o. Bilýän hiç haus bäri bolar. Yo, bilýän gert. Şunun bilen şu tak gelen açık başlayan. Öýümde beýle däl. Özüm men wara media tamadaklar Instagram sahypamdan podpisatsiya eden oklar. Mene wapşe şoň üçin. Nasıl hep bölüm aşağıda belli. Ya o belli ya. Hiç ýarap eden oklar podpisatsiya. Aktivnistim pon düşdü. Parahat Purjaýewden akylym. Oy jana. Vay. Yo altın diyen aydın hiç kim çıkarına bilýän şular bir ýyl vermen meji tamaly Aýdyp geçen gerek. aydymçyl ýekkeje berem dostlar disler şunu aýtmasam bolýarmy?